Assalamu alaykum merhaban dostlar we dogollar. Täzilimiz 2020-nji ýylam ýetip gelýär. Täzil münasibetli surpriz hyzmaty öz işini 2 hassa artdyrjakdygyny size öňünden habar berýär. Täzilde öz maşgalasynyň arasynda bolup bilmeýän dostlarlarynyň arasynda bolup bilmeýän merhaban dostlar hiç ýeli gynanma surpriz hyzmaty siziň adyňyzdan gutlap barar. Siziň adyňyzdan sowgatlary siziň maşgalaňyzda dostlaryňyza goşuryp biler. Diňe özümiz barmarys. Täzilde iň gadyrly hemde ardyly mihmanlary bolan Aýyz baba bilen bile bararys. Dekabrın 30-31 senesinde bize zakat edecekler, has öňünde zakat etmeňiz haýyş edýär. Sebäbi biz 15-20 ortalykdan köp zakat alyp bilmeris. Ýene bir zat, aksiýa. Kim birinji şu reklamany görüp maňa jaň etse, şoňa adyrak skitka badyr. Täzilde siziň adyňyzdan taýýarlanan gyzykly pursatlar Jeyhun Production'yň YouTube kanalyna tomaşa bilersiňiz. Biz bilen habarlaşmak üçin şol öňkü telefon bergiler. Habarlaşyň gatar gaý. Onda merhaban tomaşaçylar, şu günlere biz howly bolýan we täzil gowy garşalalyň. Täziliňiz gutly bolsun.